Ey ummatım diýipdir. Bit guman birine megerde bolsa falanlar diýip öz ýaňdan özüň nazar bermek, bidirek guman etmek etmeňsin diýipdir. Şu içinden aýlanýan pikir var. Lep yalanlar şoňşa durşy diýipdir de. Fe inne'z-zanne ekzebul hadis. Yalanlaň da yalan şu diýipdir. Aňyrda yalanlar diýipdir. Fe inne'z-zanne ekzebul hadis. Cemaatler. Ebu Bekir Siddiq'ın bir sözü var. Hakkın şunu altının suyu bilen yazılsa hakkı eda bolan aktaş aytçak sözünün. İdanat ümmeti rahimlemiştik bular. Erhamu ümmeti bi ümmeti Ebu Bekir Siddiq. Min ümmetimin en ümmetime rahimlisi Ebu Bekir Siddiq'dir diye peygamberimiz. Ebu Bekir Siddiq'ın bir aydan sözü var. Qaytaydın ey cemaatler. Şu aydan sözünü altının suyu bilen yazıp koysan hakkı eda bolan aktaş. Onun qowrak zat bilen yazmalı. Näme diýipdir Ebu Bekir Siddiq? Ey şuurlar